Esselamu aleyküm mehriban tomosçular. Otuyorsunuz sağama. Bir de otuyorsun netibedenden. Ayratinin men YouTube kanalımın adı verdiğinde dinleyiciler men size qatı ulluqa minnettarlığımı bildiriyen her gedek şu koyulayan gepleşiklerde öz pikirlerinizi ya da testlerinizi ya da sizin bir näçeňiz haýyş etdiňiz Ayratinin sarağıt etrawy tejen topragy şu halipan çağıra şu halipan yaday şu halipan oğudan aydınlar var bilen bir dinlerli haýyş etdiňiz. Elbette kimdir öýnýär? Ustad halipamız Döwlet Maşadow. Halipa goýmaýar diýerler. Zanyň sagmy? O bilýär. Sagamanmy? Ona şükür. Ýoksanlarynda ýazjakdym bolmar açyk bir başa gaýra kelýär. Ondan boldy. Ha her nesi bergunna. Bu näme halipa? Tejen şäherimizde Han Lezzet kafeini yaz etmek netiýetinde çekdi. Ayratynın Han Lezzet kafeini köp sawatına eder. Şu gepleşigine de ýakyndan ýardam berýär. Zanlar sawatyn işlere waç bolsun, tuğulymyň Han Lezzet kafeini täzere gaçypdyr. Tuğulumy müşterilerim gowy, gelen adamlardan näme? Gelen adamlara näýeler bildirenok. Özüm geçen tanlarına da bir kısan gepleşler ýazyp gittim. Özümden müştahik gelip çay içerek umydy gaty gowy. Mehribanlar Han Lezzet kafeini de ýene bir gezek minnetdarlyk bildirýär. Inne halip bir gepleşikde esasat sizin eden işleriniz. Şu adet sen eden işleriniz gepleşiğinin başında siz özüňiz tanış etdiňiz näçinji ýylda dogurluňyz, maşgalaňyz bardy. Bir kysgaçylarda durup geçer, elken durup geçmek gerekler. Bolýar. Şahar vilayatynyň Tejen etrafynda dogurlum 66-njy ýylda. Ha, Tejen öýdün näme? Owa. Ha. Ýa-ni şu wagtky Badaraman owaty bolýar da ýanyş turum owaty. Ha, şol owaty. Owa. Aha. Badaraman owatynda şol. Aha. Ýene-den dogurlum owa. Maşgalamym çağalym molumçylyk edýär. Ha, gendeje. Owa. Tuweleme. 6 sanam gyýdym ba. Ay, tuweleme. Owa. Şeýle. Ma tuweleme o diýär, ýürüşikli. Ha. Hem bilen şol gyýdym diýeni molum eden birinde oturulaýan diýdim kaka. Şol aýdym aýly bilen zokda. Şeýlemi. Tuweleme diýersem Ulgydyňyz? Leýlejan ol o Aşgabatda şol hormatlynyň salyp beren täze çağalar baganda aýdym sa. Läde aýdym aýdýatda men. Owa. Ha, men ýadyma düşýär. Ýerde ursal ýa-ni dinar maslamy ýüküm aýdýatda. Ha, taşladar. Olacak men şu sadyk aýdym sa. Ha, çağalary bilinmeli. Täze howa şol arkadamy salyp beren täze uly çağalaryny. Barm oğlum. İkinci gıydım lasın ol akbuda yetirabınla. Lasın bilýär men ahallysýarkan bilýärdi bar. Torma döwlet başadyň aýdýarmyn ona. Görün. Tormak gerekler hiç ýeri. Ha, üçüncü gıydım o satsaram döwlet korunu. Türkmenistanyň howa. Tuğulan. Şoň salisti howa. Döwlet korunu işleýär onu. Galbiledir görýän Bäguljan diýerňiz gıydım. Bägul Maşadow tanamaýanyň ýokdur. Ha. Tuğulama. 4 gün. Ayratyn oňa sesi sizin sesiňizde geçip durýar. Owa. Tuğulama. Gyz qaqamyň dese bagtly hem ogadan bolýar diýär. Owa. Ayratyn şoň geçen radym görmegem bolu edil özüňiz boýuny sesi bokurdaga geçipdir. Tuğulama. Şol köp ýanky diýişiňlerden üçtörlerden köplemelerden ýanky jaň elýärdi şol ýaly. Onuň jigiňi kim ýanky ak göder janmana. Ol jigiňi ondan o gyýdyňmy ol jigiňmi diýer onuň so jogap bermeli bolýardy. Gattoy. Beşinci gyýdyň eýlik çağalagyň adyny aýtmaň öýkelämedim. Ol gerekçan ol ýaky täzelikde ýaky nimäni guturdy saatçylyk daňa törewedi. Olam ýaky ýamda medeniýetde işleýär. Bu körpämiz we leýilja. Olam şu 17-nji klas. Tuweleme. Ne sen bir molum ýa-da oturwala gedim diýenmi? Onu da haýyş edýän ha. Onuň birki ýogum bolýardy diýenokda bir şolaň bir kalplary, ýürekleri geçýändir da bu. Hemme şu aýdymda men bir gedek Akgözel Maşadowa goýup TikTok kanalyna. Sizin miýdiňiz? Şu körpämiz şöyle ilişki. Ay, onuň molum bolmaýar. Molum bolmaýar halip. Şol ýola bir ýadygarlyk nime goýupdy, ol herkin jaň etýärdi. Tuwelem o gadar sesi bar. Olar sünnetsel ol bäwlenem öňrak geçýär. Körpä gydymy diýip ýanky şol nime ýazanlaryna sowra berýärler. Umuman şeýle bir siz baý açada. Tuwelem janlar tawursunam. Başlar masalat diýdiňem. Allah'dan çağaçykdan janlar tawurun. Akdy näçe çakdyňma? Agtym tuwelem olymdan bir ol bir gydy bar, ýa-da janan howa. Onuň ýanky ikinji lasyndan bir ol bir gydy bar. Onun üçüncü imden bir olacağıdı var. Beyolacağın kıyıcağıdı var. Tuğulun. Bagtlı bağa darmı?
Öyle mi? Käwat gelýärler, ýa jaň etýärler, baba da baba, mama da mama diýip. Artık tüýjü zatlar bu. Elbetde. Oo. Gatwa galyp. Janlar tawurdum. Gennejem hem çağıçyklan hem akraklan janlar tawurdum hemmetin. Indi haripa. Sünnata. Sen kan gitmeşlerde görmek. Oo. Doğru mu? Mene kan gabat geremek. Kan gitmeşlerde. Sünnata nämen esasında başladınız siz? Onu men onç şok kakam pahir dutar salýar. Aha. O kişirekkä onun sol aýny bir ökde dutarsam bolmasa sana ýatda. Hawa. Onun so kişirekkä şon dinläp ýanyna 4-5-nji sınıfta. Kakan ana. Hawa. Kakan kim diýerler? Maşat Bekif Ha, diýerler. Maşat. Molum hawa da kän bir arşyndyk diýişdi kän mektep direktori boldy. Ağalymyz enemde molum bir maşgalaty berýärdi. Öyle mi? Benim solan içinde yani sol kulluktan gelip o Bozok Üniversitesi'ne girmek niyet etti. Ha, şu taýmy oturdum. O yani küçükem geldi Ataýew diýip bir mektepde 6-njy 5-nji sınıfta mandalina çalyp berýän. Falanlarymyz var, halipa ilk halipa. Ha. Şondan başlap onun Süleyman Garapaýew bilýän. Ha, öyle halipa falanlar. Kiçilikden hem goňşym hem Hem ýol. din duşragam diýen ki? Hawa. 66 da mı? Hawa. Ha. Ol 67-nji 20 fevraly, Aha. men 66-nji 20 fevraly. Vay. Onsa doğulan günümde demem. Bileräm geçirýärdiňler mi? Oo. Bäýbe. Priyas tapawynda halife bilen hem dostum bellosum. İyi doğulan gizek akordeonu var. Aha. Onsa wagtlar goňşy da bilen garlydy. Şo wagtlaryň mektepden boş wagtymda gelip şol aýdymda ederdik akordeonuň ýanyna. Bu gün mektepden çykdyk bolum goňşymda bir test bardy. Aha. Mandalin testi. Ba. Süleyman dedim bunu dinleýärlik bilen ýaşaçyk çağa. Ha. Waratyny jyklasak şu halifamyz Gurbanazar Hojaguliýew. Oho. Aslan o halipa. Bilýän. Ýerde oşaýan üniversitede aňaryk molum bolup gidip. Usat halipa. Şonu dinläp bir 300 aýdymlar bar, şu ýatlaýarym. Ýatlaýarmy o bilýän. Bulutlar kara dağlar döşgerinde ýatlaýarym. Gullonuna girse bağlar yar gel o. Hey, her baharda ýatlaýarym. Mandalina. Ba. Kaptanda din duş adamlar. Onun beýle kaydym vardy. İlkinji tüýümi eketdi ýyllar. Men şonu ýatlaýan o güni sıkanna. Ýatlaýan bolsan o açylan çağymy. Gülisin ýaýrada atar saçanna. Jana. Indi sol aýdymy bir ýaşdykdan bir ýatladan diňiz de. Ha, o hukman yok. Sol aýdymy kellämiz de galy bilen sol kisirekkä. Söyleme. Oo. Indi halipaňyz barada aýtdyň da kakaňa. Barada söz ýok. Indi Sunwat arenasyna bir halipa bilen gaýtdyň, ýöne Sunwat arenasyna giýendi. Gatjanda bir gowy sadynlar merekde. Oo. Başlatdyşa. İlkinji döreden aýdymyz. İlkinji döreden aýdymyz Türk. Öýdüňde değişdi. Oo, Türkmenistan halk artysty hak berdi, Hudaý berdi. Men ilk ýanky şol estrada çykaryp Halipaň bolýar dolam. Oo, birinji halipam şol. Ha. Ýerde şol aýdymma soň Kerim halipada aýtdyrdy ony. Ýöňem aýtdy, soňam aýtdy, gijeler diýip aýdymma. İlk aýtdy onu. Gaty göwnde ýarada o. 86-njy ýyl. Ba. Birinji da bizimizde. Onuň Aksonan diýip aýdymma diýip Nuriyat halipa aýtdy. Ha, halipaň aýdy. O onu aýtdyrdy. Başga da bir näçe aýdymlar bar. Soň onuň wagtyny geçmegi bilen şol AGTK sözlerini Türkmenistan jendetdir diýip onu ýaky soň kadanlarym usta sadanna ora diýildi baýçy. Gatowar aýdymlar çykdylaydym. Hak berdi Resulullah onuň. Inime bir ýaky aýdym sadany betýär. Qurban geldi. Qurban geldi maşallah. O kän şol dört guzan bilen şol kän aýdymlar atdyň diýip bir näme arajyryş diýilýär. Aýdym sady ho. Hem depem çalya, hem aparat emir diýär. Mene aňa diýen tirbad namagam sen diýär. Bir maskalamyz, maskala bolsun. Ne jigiň ak gözel maşada, Türkmenistan ak godan artisti. Onun şu kişirekkä doğul men şurýalyk aýdym sady goýarýan aýdyp onu gatdamda öwretip näme çaýyp ýüz wada. Ekitdim diýän ýa. O mana netiýe bol bilýän molumçylyk şiýer diýän. Ha. Molumçylyk mektebini diýän. Aşgabatdaky. Soňam netiýesi Türkmen Döwlet Üniversitetinde ýerdi. Aýy şotadan ýanglanýarym diýen zowly. İlki men şo garaslyk alan ýylmy Alipama dagwasy bilen
Onun Sapar Mahmud filan sol İzada laureat yeňzilip 3 tane yeňzi berýärdiler o. Hawa. Üňümizde oturýan halipalar Cemal Saparov bar, Gülşen Alzany bar, Annagul Gurdu bar. O gatken hal şahane. Näçinji yeňji bolduňyz? Şu Karaslyň balan ýerdim bar. 97-nji ýylda. O şonda gatnaşyp o wagtda 3 tane yeňzi 3 tane. Hawa bilýän kiçirakam görýärdim. Bolýardy hawa. Gılıklı geçýärdim ýa-da. O şu wagtlar hak berdi Hudaý berdim halipamdy. Şu wagtda şu gijeler bilen kan aydym bilen şol bir yeňzi laureatlyk maňa da meýetdir. Etdi bir bagtly günden berip ýatda keçen Hudaý. Hukman janyň sag bolsun Halipa. Endi men şu gepleşde bir jaňat mähäsiýetim bar. Hawa. Basur mihmanlara, käbir özüňe degişli adamlara da jaň atyp bilýän, işlesen adamdan ulanyp jaň atyp bilýän, mümkin o jaň edaýyn. Bolýar. Andan o joga orsora berýär, joga men sizden alýan. Bolýar. Bolýar. İlki bilen men öz jigeňi Akgözel Maşad baýlajak. Hawa. Bolýar şeýdi. Habar ýok. Bilen ok. Bilen ok. Toyda däldiler. Alo. Akgözel Maşad wa salamu alaykum. Salam. Gowma daýlaňyz, men Gowunç Allah Nadarov. Gowunç onda. Hawa ýaşly. Şükür. Ez bir minut şükürleşip bilýärmi? O şuat. Maşinler o ledir bir gras işäňmi? Hawa süýşip bir duraýyn kyn görmeseň bir ez durmany urus ötdürlen ýerlerde. Bolýar, durdum. Onda işläpdirmi? Hawa ýaşy Hudaýa şükür. Men şu wagt geçiren ýolum täze sany bizim Üstad halipamyz, sizin halipamyz Döwlet Maşadow bilen ýazyp datýar. O, köýlermi? Bilen. Yok, öňünden aýsam taýýarlyk görerdim de, näme üçin öňünden aýdaýyn men? Aýtjak gel. O ne? O mi? Hawa Hudaýa şükür. Hawa şu wagt Tejen şäherinde Han Lezzet kafeýinde ýazgyda oturýar Akgözel. Indi siz barada diýen halipada bir gysgarak aýdyp geçdi. Soňra başlaýşyňyz barada da öýde bir. Indi siz halipa bir soraw bermeli. Joga men halipadan alan gepleşip bilen siz öňem tanyş bir kysanyna gatnaşdyňyz telefon arkaly. Hawa. Ine halipaňyza geçirýän öz agaňyza. Akgözel salamjym. Döwlet gowumy salam. O saman gedip berdiňmi? Gowumy jigilemem çagalar. Şükür gowy senem gowumy işläpdirmi tagama? Hudaýa şükür gowy. Köýlermi geçipdimi? O şu wagt ýaly gidip otur göni ýaýlymda. Onuň bir şu konuşan programmadyna ýa-ki kimde bolsa birine jaň edip soraw berýän emes bar eken özüň. Näýle soraw ma dowanyňyz berçigi? Halipa aljyraman aljyraman. Näme döwlet dogonjum men nesken ýa dogonumyň eline baş bolum diýsem ýalňyşmaýan sebäbi kanun aňarynda bolýan stitimistiýan ol başga bolýan ekeni. Başga da bolýar bilýänsiňiz. Hawa. Şoň üçin mara şu dogonjum näme soraw berin. Esa janyň sag bolsun, başyň bilen bolsun. Bir bara men geljekde arzum aýdym taýdanlar hiç wagtara da etmeýärdi. Şoň üçin halkymyza hyzmatda mutama dogonjum bilen arzum berjek soragym netijeden özbörüden aýdymlaňy bile bäguljan bilen men bilen işlik o adamlar edip çykarmak şonu näme hilep görýän. Ne diýip bolajyn zan? Öňüme şonu ýatlaşdyk. Bir kän wagt geçen okunda planymyzda bar, şonu aňryk bardak Aşgabat şäherine tagalyp bola şol studiýada ýazyp işlikde duýat edip şo seň soragyňy ne diýip bola ýakyn wagtda ýazar Akgözel. Hawa. Inni nähilin adat bara döwlet işlese, herädi döwlet kanallyk. Şoň üçin alajan sawal başlyk boldy inşallah işlerim ýör. Ine gaýdymlar işle diýjek doganjym. Sawal ne diýip boldy? Jigim ne diýip boldy? Öňümizde planlamyz bar, köp saatlar etmeli. O bir mehriban ýurdumyzda halkymyza hyzmat eder. Sawal Akgözel. Sawal jigim. Akgözel, sawal dogan janyň sag bolsun, gidip barýan ýolda ulogy sogyp
gurlaşdyň, minnetdar sylaňa, hormatyňa. Bir benim etkinden hem edeceğim. Bile mi altıra yana son Yo. bile de gitmesi derdim da inşallah. Ha, o ne tip o men näme üçin etmeýän maýdaýym, ilki bilen halipa aňla ne deýin, ondan edeýin diýip ben öňe bir goýan planym barda. Ormana ne var? İlki bilen. Ay canım stoğuncum beni işlerece yitirendir. Doğanım bilen. Devlet maşadın zinsimi dintanallık. Aşağıda da bu sonyan diýenýän Allah'tan zam sağ olsun. Ken kömekler edenler yanında durandır. Doğrusu ilk ağaç koyunu metleri yönü. Bana aytımı oğur bu niyetten son bana aytım çekmeyecek olmaz deyip devletim elimden tuttu da. Inni bir zat var da menim sana şeýler tekdiğimma inni sizi bir sınıvat araynesini halipaň öz çıkartda devlet maşadyň jigisi Akgözel Maşadowa ya devlet maşadyň gyýdy Bägül Maşadowa. Inni ikiňiz iki bolup agdy berip oturup maslahatlaşýaňyzda halipaň öň kaýdymlar gerek bolar, täze aýdymlary iki bolup algamanlar. Inni halipa näme bir İlki bile devletin öz aytımı azapsan göresin sevgimimin davasına doğanlar göresin sevgimimin İnnam tkeneklettin ay ayarlawan innam tkenekle ýaşa sesinden ne Son aytıma başladık yani hisset oturuyorum ben Ay sen ne hip boda işse doğrany, ne hip boda gepbeste halipaň ödýän ömürtaý diýenden näser. Yo aytyryn olaýdy ölme çaýdymdan Canım sağ olsun doğru. Ömrüňiz dok bolsun. Sağ olun, maşarabat bolsun. Görýärmi? Gowsora berdi ha? Kız her kimge gıdıklan öňünden men aýdam galyp hiç kime de. Sol gowulýa-da gydyk bolýar. Aýdam öňünden aýtsaň bar näle koledy ýasama bolýar. Ýasama bolýar. Meňim ýek girenligim sünnetde ýasamalyk. Durmuşda da. Ýasama da atma halam ýan. Gün hakykata. Gün hakykata. Sen bilen gurlaşýan gerek. Gurlaşyp staýdan ýörak gidýäň. Men sen bar hiç gurulmadym. Ýapylýar gurulmuş staýda. Ata dogry. Şoň üçin janyň sag bolsun diýip, ýa gepleşige başlamakka yan aydımdan hem ben zaniyeti yerini getirdik. O arkayn ýazga delip, ondan gepleşige başlaýarlyk da. Inni yan aydan aydımdan içinde de şol aydym bar da. Azap aydym, azapsa. Döresin sevgimizde. İrinden men gowy aydym ma. Mehribanym, mehricema. Şol aydym döresin aýda diýip. Gysgaç. Ol aydym şol Şan hak verdi halipadan soň ýa-ki oradiýeli baýşy bilen hak verdi Resulullah. Kän aýdymlar işledi. Ondan sonra Musa sağdan namaz oradiýeli baýşy bilen bir hilek ýa-ki sady İran ritminde şoýalyp bolup gelip o wagtda näme döredilýär işlenýär-de. Çeýip maslahatlaşyp ýa-ki halipam ýa-ki hak verdi Resulullah oradiýeli baýşy bilen şo wagtda ýa-ki toýlara konsertine ýa-ki kän wagtda işlenýär-de. Şeýip dören aýdym ol. İyi döredi ýa-ki Aýşeler kimki? Sözü döreden aydımdan mı da? Sözü sağ. Sözünü mü ödün? O söz sağ değil mi? Acaba aydım ya, acaba da odu. Şolar yani. Ne ettin? Halipa, onu var ya, yerine getirin de şunu, ilk mehri cemala ayttın, idinlerin ona ayttın da, idi del goy vera eli. Bolur. Bolur Halipa, canı sabadın. Onun ne mehriban tomaşatçılar, Ustad Halipa'nın yerine getirmemine, yani ada olan aydımları dinlep bilersiniz. Sen gözüme nuri salsamaydım zadi. Sen gözüme nuri salsamaydım zadi.
bir gülüm yine Doğusu soğuk koyma sana Mehrizim aladım gitme bugün şar Mehrizim aladım gitme bugün şarım Fin gözüme nuri saltamaydım fani Fin gözüme nuri saltamaydım fani Aşık olan güle güle Gelgenişlik ilmi ile Doğusu solu bağda yine Gelgenişlik ilmi ile Mehrizim aladım gitme bugün şar Mehrizim aladım gitme bugün şarım Fil gözümün nuri saltamaydım fari Fil gözümün nuri saltamaydım fari Mehrizim aladım gitme bugün şarım Fil gözümün nuri saltamaydım fari Azavaydım azapha Dürüzün söyleyimeli Azavaydım azapha Dürüzün söyleyimeli Dağ başında doğulgan Yerizin söyleyimeli Dağ başında doğulgan Yerizin söyleyimeli Asmanmadan perliği Dünya paraflatlığı Asmanmadan terliği dünya parahatlığı Adamların şartlığı dürüzün sevimli Dağ başında doğumlar yerizin sevimli Diktin dostluğu sayrafın sayratmışım Balta diktin dostluğu sayrafın sayratmışım Don yürüp bağırdaşlar yeretin söyleyimini Don yürüp bağırdaşlar yeretin söyleyimini Asmanmadan terliği dünya parahatlığı Asmanmadan terliği dünya parahatlığı Adamların şartlığı dürüzün sevimli Don yürüp bağırdaşlar yerizin sevimli Azavaydım azapta dürüzün sevimli Azavaydım azapta dürüzün sevimli Dağ başında doğullar yerizin sevimli Dağ başında doğullar yerizin sevimli Asmanmadan terliği dünya parahatlığı Asmanmadan terliği dünya parahatlığı Adamların şartlığı dürüzün sevimli Dağ başında doğullar yerizin sevimli Dürüzün sevimli yerizin
Halipa canı sağ olun. Hava aydım ayağım dinledik, kedilettik, ömrüm uzak olsun. Inni Halipa, siz men size birinci tananım, ilkinci tananım, yanlan yarım da kiçkem yardım atışyatdı. Devlet Maşadov, devlet Mayur, ho uzuyundan dayavur, sınkla adam da demek barata ne şeylen versin ottu, opşalamdı. Aynı sol 84-85 yıl başlarında kulluğa gitmeye başladım. Kulluğa gitmeye sol yan Halipa'mız bilen. O da hatta näme soğatlar aydılýar, dip salýardym ben. Şeylen Özüm dipçi. Dip bakardım. Malades. Sonra Yankı Süleyman'ın oğlan içinde kişiler toylarda atlara gidip olamaydardı. Benim dipin yanından. Şu 84. yılda 84'te başladığımda 84. yıl kulluğa gittim. Kulluktan elim koyma 86. yılım näme Türkmen Oğuzluk Üniversitesi'ne bak girmek netiýemde boldy. O wagtlar Usta Halipalar var, Şahry Hekim vardy, Cemal Tapara vardy Halipa'nın. O wagtlar ol okuwlady, gutoran şo taýda ýa-ni Oğuz Üniversitetinde. Hanıf vardy, Hanıf bir sanadat aýdym aýdy. Bilýän olar Hanıf. Köp Halipalar var şo taýda bir uuşmak biýetler etdi. O wagtlar emýankinde sol 80-nji ýyl Gonçky girende maňa sol üniversitetiň istrada bölümini berdiler. Şu 5 yıl gutorýan, ýürütse şu akıtlar zaly var aýdy. Sonra aýdym 5 ýyl şu taýda istrada bölümini ýol başçylyk etdim. Onuň Halipa'my da wagt Şimşat Hojaýew bar. Kurbanada Nowbat Fadi. Olar Türkmen dutar, halklar milletiniň odatda. Yani her nemede jogap berýär-de şu taýda. Şu gutorýan sol aýdym nemede şu wagtlaryň telewizionyada ýa-ni Özbegistan döwletine gidip geldik. O wagtlar respublikanyň arasynda Türkmenistan ýa-ni talipleri ýokary baýraklary alyp geldi. Şu adam şu taýda gijelerden aýdym etdim men. O şol ýer dören nemeni talipler neme bolup ýa-ni Özbegistana geçirilen ýa-ni o wagtlar bir näme diýerler, konkursdan diýerler bir gelip diýilen söz wagtda ýarşýalak demekde. Sonra gidip näse respublikanyň içinde Türkmenistan ul baýraklary ýa-ni talip Oğuzluk Üniversitetiň talipleri, tans gruplarymyz, halklar grupy bardy. Esra gruplarynda ulu baýraklary ýa bolup gelip, ýa-ni 88-nji ýylyň gurrumy. Şu wagtlar o. Ýa-da çykmajak ýa-da keşem. Sağ sağ bolsun. Indi kimen jaňatjak mehmanym öz mehriban gyýdyňyz Bäwul Maşadow aýryja. Men esitdim ki ilk Bäwulda urus ötýärmän soňra diýen aýdym. Ay ýok. Oy men täwäbi ýok. O kiçilikden sol kaptanyňda da. Ol bir ilk azykda bir çekin jeňlik tipirde atpady. Şu adam görýän Türkmen telewizionyna atdy bir ýerden atyrly alyp barmak. Aýdymlar taýlamak. İdeally we milliligi. O birinji şu wagt bir näme Türkmen dinanyna atyrlyp süýz aýdymlar aýtmak. Onu karşı çykmadym. Ondan Söylemi? O netiýesi nemedendir de şeýdi onuň ilk daňa türüge girdi. Soň Milli Konservatoriýanyň oturjy ýerde urundan. Gyýylan içine haýsyn aýdyşyň bolýar. Lelem ýokdy. Söyleme. Ol şol iyi. Ýani gowaý diýdi, men ahal işleýär diýýär. Hükümiyet de gonç. Katken başlar hükümiyet. Ol dinan başları id öýüz bolup hükümmek bany. Görünsüňiz. Şoňa işleýär. İlk dinan başlaryň gün öýüz bolýar da. Hükümik. Ýökler san başlar. Hani Bäwuluma mahabary hem kan. Gyzyklar ha. Ola. Alo. Bäwul Maşadow salamjyň, gurgunmy? Salam, hoşçakalın. Selam. Ýaşy, goýmaýlar, saglykmy? Bäwul 2000. Wa tuňamjyň 2000. Men şu geçilen ýolum täze sanyny Tezen şäherine ýerleşýän Han Lezzeti kafeýine ýazgyda otýar. Öyle meselen bir tanamayan adam bilen Usta Halipa'mız Döwlet Maşadow bilen. Ay çoğalım, ahir yandan da. Nesi var mısın? Yardım değil mi ki? Ne farkın verden yaptın? Ne yaptın? Ay daima da kenin de. Ya hem mesela miyadiyat Halipa'lan nesi verden. Inni kakan yanımda otur, mihmanım ol katlaşıp otur. Sizinle istenip bir soru koy. Kakana berip bilýäňiz. Kakamyň ýanyna berip bileme o çekinip bir telefon arkaly berseň näme de ýeňil düşýär da ýanyna bereningden bilýärmi?
Awa. Hemen telefon hakanda geçirýän hormatly Halipaňyzy. Alo, Bäwuljan, salam. Salam, bayda. Gowy ýagdaýlaňyz? Aýny ozanam gowy atjagam bowjamy. İşleňiz gowmy? Ana şol gowy bilen şol ýaly edip oturýar. Awa ýank işiňe däli, sowadyny gün efirde. Bir soraw berdim, hawa. Böyle. Ay köplen demek yaşlımdan okumuş okuyaydı köplen berde geçip köp adımı telefonla maslahat ettiğim maslahatta bir sarma borunu. Şeyde maslahat ettiğim telefonla maslahat ettiğim herhalde. Benim şeyde telefonla maslahat veriyen küçülükten öğrendim, herhalde hem eser bolsun, klip bolsun, aydın bolsun öğrendim. Ne diyeyim? Şeyon iyiler maslahat veriyor. Şimdi sen sorarsan bir sonra men şunu wadum bir medeniyetin sonra yale doğru makbul yaptı. Onu imelere yetmemi isteyen mi? Halipa derecelerine yetmemi yani bunu kayıtlar var, Yok. Kıydım. Ol esasy sen bul aydym ta sunuda baran diýen diňe öňe gidişlik ötüşlik bolmaly. Öz aydym bilen halky begendirmeli, halky özüňe çekmeli. Süýjüz aydymdan dowam bolsun. Ben sana şonu arzyp etýän Bäwuljan. Ökman diňeden ol sen sunuda medeniýetiň içine girdiňmi, ondan çykbam bilmerdim. Soň sen sana beren soraňa men berjek maslahatym aýdym. Ökman diňe uly ötüşler awraýlar, owadan aydymdan şuň kaydymdan ýalak, o aydymdan bir käýne tek eserlenmez. Etjek gojak atlamy we ak gözülen gurulýaşdyk, etjek gojak planlamady we bile düýet ýazmaly işlik gowy. Şol atlar men sana jogap berýän edym. Arken ýoluň açyk bolsun, awraýaň buly bolsun. Şunu gotda elemin. Kakan gowuryan aydymyň. Kakan aydymlanar, sen gowuryan aydymyň. Sen gowuryan? Awa. Döresin seýildi. Awa. Ýok. Ködelim, başga aydym diýdi. Ya kısa döresin seýilmizden was gowurdan demeden da. Ködelim şonu etdik. Başga aydymlaram bar, gowuryandan. Bileýis. Birinci nomerlerde durýan. Efirde odan aydym bolup dur, halk köşkül gowar şally. Bağlar guldarly, cenneti barly, yatsam owaly, garby diyarym. Odan aydym bolup. Ol aydym men ýerine ýetirdim ha. Häzir netip barsa, onu Bäwul häzir ýa-ni gepleşik başlamaka aydymlaryň hemmesin jany sese ýazyp etdi de Halipa göni şutaýda. Ondan soň gepleşige başladyk. Ol aydymam ýerine ýetirdi. Ol aydymam Bäwul häzir netip barsa gepleşiň jagasy ýerine gönnün soň YouTube kanalynda tomaşa etip bilersiň. Sağ ol Jim, sağ ol. Men sana yeni bir teklip berýär, Mähri Jamalym diýen aydymlara. Şol aydymy sana aýtmak maslahat berýän Halipa der ýok diýip duramam. Kayny özüm şonu asgyr ýitimden bir güýçlendirseň mysal üçin. Gowy derseňe. Awa. Toýlarda aýtsaňam, bayramlarda aýtsaňam. Çağırın sağ olun Jim, sana da sünnet uluslar ardy diýär. Gowy toýlarda görüşeli, bayramlarda görüşeli, bir ýurdumyzyň bir gözel ýerlerinde bir owadan aýdymlaryň ýaňlanyp dursun. İnşallah taňa kasasyn. Sağ ol. Bilme, hani men näme üçin şu wagtda tomoşaçylar diýýän bolmagy mümkin. Bu gepleşikde diň özünikleri jaň edýärdik. Men näme üçin diýän maýdaýym şunu. Käbir adam mysal üçin özüňi bolsun ýa Halipasy bolsun, kakasy bolsun şonu käbir sorawlary ýanyna berip bilen çekin ýa. Mysal üçin men oglum bar. Bir zat sorajak bolsa, bir zat gerek bolsa, ýanymda soran ýokda. Telefonu soraýan içiň ýansynyň ýaşa okuza çyk gelýär, kakasy planlap etsem, oho ýa öýden sorak bilen okmy öýe gelsem, ay ýanymda çekin ýanyna kaka diýär. Görýärmi? Men şondan bir açyk şolaň pikirlerini bilesim gelýär. Inni ýanky hormat bilen garaga diýarim. Garaga diýarmy? Näçinji ýylda durdy?
soňa suwat aýyn 15 ýyla bolandyr. Ona meňe sol Alipam sağdandalan Akberde Resulsun oradıyla baş bilen känat etdik bolç. Gatkan sol köp bolanlarymyza şähertlemeden diýe de so Alipa sol aýdym aýdan ýa-da men şu öz köpüs öz dürden aýdym aýtýan. Toýlarda bayramlarda bolan. Saat sökümki. Sağda oradıyla baş bilen söldürüm ýa-ki Akberde Resulsun. Sol ýaly aýny bilerek tezini etdik de ýa-da ýöne ýa-ki sol kampanya turulma sözüni Sağdanın bir saati yani yerine yetirip salyana oradıyla bahçi. Hak ve devlet vurulmuşul köp aydınlanma. Bir saati kendi atları atkan aydınlar işe. Inni Halipe yine bir aydın muassim. Türkmenistan cennettir. Dair ne elde? Ağa teken söylüyorum. Ha şöyle. Şahınlı cennet bolsa Türkmenistan cennettir. Onun Halipe yankı Türkmenistan cennettir. Oram uradiyeli dörttüydü. Sağdan sol Halipa bir şahir da vardı ağa tekayifti. Söylüyor. Onun Halipa'mız Ahmet Sapar'ın köp aydınlarının koskun dörödön ne? Ağa tekayifti. Ağa tekayifti. Tanıymal Halipa. Onun burun yağına sağırından oğullarıyla atlaşıyordum. Halipa. Son devlet masa çağırdan yanımaydık. Bunu ta orada etti. Yerde var. Sul aydın yaman gowu düşüp duraydı. Televizde gördüm bunu. Ağa teken sözünü de. Çağda mı oradiyeli bahçi? Oradiyeli başın yalan. Onun Halipa ilk haytini yerine getireceğim. Haytın neyden? Onu iyi giderler yerine getirttiray. Bolor. Onu ne hem ehriman tomasatçılar, iyi dinleyiciler gitmesin bunun ihmani Saat Halipa vasıyla devlet masadının yerine getirmeyenine gurrun ediyen aydınmadı dinlep bilerdim. Arıvizler koyar hayrana, aslında men bollum divana. Fil bağda gizek zeyrana, gelmek kıvanım, tüyül yarım. Bağlar gullarlı, cennet varlı, yassam o varlı. Karıvil yarım, şirindir yarım. Bağlar gullarlı, cennet varlı, yassam o varlı. Karavuz yarım, şirin tüy yarım. Karavuz yarım, gel tüyül yarım. Güzellerde sensin söyledim, yaşlığımda duran sürelim. Tenzivin o hurmat koyunum, ilmek kıvanım, tüyül yarım. Bağlar gül varlı, cennet varlı, yassam o varlı. Karıvız yarım, şirin tüy yarım. Bağlar gül varlı, cennet varlı, yassam o varlı. Karıvız yarım, tüyül yarım. Karıvız yarım, şirin tüy yarım. Bahtiyar zamanın güzeli, bağda durmuş seyran edeli. Aşığının saylan güzeli, ilmek kıvanım, tüyül yarım. Bağlar gül varlı, cennet varlı, yassam o varlı. Karavuz yarım, şirin tüy yarım. Bağlar gül varlı, cennet varlı, yassam o varlı. Karavuz yarım, şirin tüy yarım. Karavuz yarım, gel tüyül yarım. Karavuz yarım, şirin tüy yarım. Karavuz yarım, tüyül yarım.
Gülistan cennettir, bu Gülistan cennettir. Yanayım desem, bağı bolsan, o adın elimi doldu Türkmenistan. Yanayım desem, bağı bolsan, Bahtiyar zamanına Türkmenistan. O adın elimi doldu Türkmenistan. Şefirinli hanı şiteli bir, hanı şiteli bir. Bir doğadan dünya birliği demek kan cennettir, gözünü mekan cennet. Yanayım desem, bağı bolsan, Bahtiyar zamanına Türkmenistan. Yanayım desem, bağı bolsan, o adın elimi donlu Türkmenistan. O adın elimi donlu Türkmenistan. Sana milkim aydım zanı ödülüm mekan cennet. İride mekan cennettir yanayım desem, bağı bozsan, karşı bir taraf oldu Türkmenistan. Yanayım desem, bağı bozsan, o adın elime doldu Türkmenistan. Yanayım desem, bağı bozsan, Bahtiyar zamanına Türkmenistan. Yanayım desem, bağı bolsan, o adın elimi doldu Türkmenistan. O adın elimi doldu Türkmenistan. Halife köp sağ ol yerine yetirip beren aydym. Olar ağamda da galan aydym da Türkmen halkynyň häzir şu gepleşip görenler edil soňky ýaşlar bilse bilmezler. Ýöne biz pakalene bizden ýene öňrak pakaleneler ulaydymy ýokman suratda ýadyna düşerler. Dinleyijiler senden gaty hoşal bolar agam. Bir topar mehmannamyň köp sağ bolsun ýazar diýip umyt edýän, köp sağ bolsun ýazar diýip. Şol ýene bir ýatda keselýän bir sora gördüm da onsol. Onsol bir aýdym hatda bir aýdym da muny. Şonu ýatda kesel onu häzir. Aýdym. Dar ýokda düşünjer saýwan. Şu Tiredaşam gary ýapdyrdyp aýdym ma seni bilýän bolmaly ýer dogry diýdim ýaşka. Salam bilen. Tiredaşam gary ýapdyr meniň pek süýüm ýaly. Olat çagar şeýle sobuk seniň ýüregiň ýaly. Sen kim ol? Ola. Ol başga ýene nime aýdym? Neme dönmedi aýtdyn olsun gora berlen aryk. Merdan dönmeden aýdypdy. Ha. Bir gora berlen, gora berlen dören aýdym şol. Ha. İyi dogry ýazgamdy da. Diýme, olaýdymy men diýsene. Ola öýdüm, kolmada diýmeýän men. Ha, ýok, umumyň ýöne aýdym aýdylsa o, halipe dogry dämi? Aýdym aýdylsa o. Meniň jaňa çyk bolýan mehmanym Dediler bir köp işlesen, Suat Alipalan veri, Oraz geldi Bayçev. Alsa, adam zat ne eller asır. Hastaya şey diye adama. Bir toyda da hatta olmasa. Alo. Alo. Oraz geldi Bayçev, selamun aleyküm ağam. Aleykümselam. Yaşmam, oğlum canın sağ mı? Şükür da. Ya sağlıkla kovma amcan. Şükür olmuş. Kov. Ağam bir 2 minut vaktiniz var mı orada la? Men şu an geçileniyorum. Teada sanlı bir Ustad Halifa'ma devlet maşad filan yazgıda oturuyorum. Siz bilenem katken işleşiptirken aydım döredipsiniz bilelikte. Inni Halifa men häzir telefonu dowlet maşatyfa geçirýän. Siz Halifa istenlik bir sora bilen ýüzlenip bilýäňiz. Siz sora berýäňiz jogaby men dowlet maşatyfdan alýam. Ay näme diýsen şonu ol, sen pikirine geçirýän Halifa. Oraz salam. Gowum ýagdaýlar. Gowum jigilen çağalar, ýöne işlen gowum ýagdaýlar.
O suat bir ya da yedi otyot goň sülen ondan bir yakyn belli bir isesen adam bilen bir soru programda bar eken de ýazyň dowamında. O Öyle da. onu sen soru bilýärmiň, öňüm jaňlaşýan bir bana aýdyp durmaýyn da o sorulaň watan asan plan işden asan gelecek şehre dip aýdýan emelen we şomany rakdy nämen öwretmek adel. Değerli düşünüyoruz geliyor. Geçen kontrolleyecek. Şu täzelikler neme delip ne dip boldy ora belli bu planlarda ba. İnşallah sağ bolsa. Şu ýa-da bu täze demeler dağıtır işlerse aýdymlar. Soru halipesi soru sizler ýaňyz öýdýär. Ora geldi senlik bir soru bermeli bolýan halipa. Şu bak ve Hudayr bizden rahat ya edip tüm ya o nesin cillaydı onu. 86-njy ýylda. İlk ýazgymyzda da ora geldi. 86-njy ýylda şol ýaňam konsulen ýatrak geçdik şol gijeler bardy. Ol ýaňky periýat ýaýdym bardy. Aksonama aýtdyrdy Şuat dinle ulanykda o gider. Soňamanyň şol alipadan soňam näme bile işleşmek beýtir tora derli hak berdir ulfa. Kän zat etdik şuat kurulum programa ýalynyň dogamyna şol atdyr ýatla geçip otyr tora derli. O signalyň ýazdyk şonu ilk ýalyny şol. Onu ýalyny ýedel diýdim ýani. Kullukdan gön gelemde de öň gitmek hemen dinläp berdol. Nur taýmaşa gelenme garaş demet börekine gelen aýmy diýýär, şol aňda şäherden gelip berden halip bolunlar zat edip paras bir hepde 10 we şunyň dogamynda ýa-da bir ýazgyn çykardyk da ýarym aýlap işläp özüni köp aýdymlaryny maňa ýerine ýetirdi. Men bir kustan aýdymlanmady. Hiýdanlar jülýär dora gelýär. Edel hak berdi halipaň aýdymlary bar soňundan özümde 3-4 sanak nemeler bar. Öňden kiçikämer aýdyp nemedip bar, onuň sadyny hak berdi nemedip şeýit şol aýdymlar döre dora geldi. 86-njy ýylda. Menem bu onuň kiýasy bolanyna bolen. Çıktı bolyn aldım da onu. Dünýäň bolyn ýere oturýar-da başlady zat. Baýdan tutsa şol diýjek bolýar. Şu uzak bolýar diýär. Gowy ýazgylan gowy aýdymdan nemelen. Boralar belli. Yani bu onca Bura geljan zanyň sag bolsun agam, ömür uzak bolsun. Telefon arkaly bir gepleşmede gatnaşan üçin men gatmy minnetdarlygym bildirýän. Sağ ol. Häzirem bir sizin döreden aýdymyz, bugün akşam gar ýapdyr diýip bir ýerak bir döreden aýdymyz bar ekeni. Serede akşam gar. Serede akşam gar ýapdyr. Onu ýürüýtdi sizin üçin ýerine ýetirip berýär. Zanyň sag bolsun. Bolýar. Onu näme halipa? Gönden onuşdaýda ýaňam şol aýdym ýerine ýetirdim. Tomaşaçylar da bir dinledi aýly. Oly wesile. Zanyň sag bolsun. Nähwan tomaşaçylar onu näme? Başdyna. Kiredaşam gar ýagypdyr meniň tek süýgüm ýaly. Ol atsagar şeýle soň seniň ýüregim ýaly. Kiredaşam gar ýagypdyr meniň tek süýgüm ýaly. Şol atsagar şeýle soň seniň ýüregim ýaly. Ýöne bolyn kenarda men garip içeni. Ay, men garip näme gerek tapdan baýlykeni. Men garip näme gerek tapdan baýlykeni. Digen aýny beni ewir görküm edip tuğsini. Oğdunluň ogy sonup tepeleme süýgümi.
iyice ünlüydü yanlanattu yolunu karap gözüm yine alsam suratımı duyma tiri diğer gözüm iyice ünlüydü yanlanattu yolunu karap gözüm İyi Huday canı gülüm var tüydürdüm namatlıydı ay min garip neme gerek taptım baylarken min garip neme gerek taptım baylarken bir aygı beni vur gürkümüze vur seni o dollum o sonu ipelime süyümü Sirdaşım kar yağıptır benim pek süyüm yali Olatçalar şeyini soğuk benim yüreğim yali Sirdaşım kar yağıptır benim pek süyüm yali Olatçalar şeyini soğuk benim yüreğim yali Yönü olurken ağlattım ben garip içereni Ay ben garip neme gerek taptım baylarken men garip neme gerek taptım baylarken bir gün aygı beni vur gürküm vedep dur seni o dollum o sonu ipelime süyümü bir gün aygı beni vur gürküm vedep dur seni o dollum o sonu ipelime süyümü o dollum o sonu ipelime süyümü Şanın sağ olsun Halip Bey, ömrüňiz ok bolsun. Allah'tan sunukdaga tuğly sunuklar ardy edýän tuğlamy. Indi Halip Bey, men size şeyler sonra öğretmeli. Beli. Siz näme bir näçe wagtda bitdiňiz? Näme aýdymy istemedimmi ya? Näme sebäp boldy? Ya açyk çağalara wagtyňy sarp etdiňmi? Gitdiňiz bir 10 ýyl. Ol Men siz näçe wagtlar görmedim, şo ahalla restoran işden döwürlemany şondan abatlaşdym men. Ol ben işlemen ýaşyryn da 2000 ýyllar medeniyet işläp bermen tezen etrafym. Onuň aranda esasym şol miras diýil ýaýlymyndan köpler gatnaşýar. O şo aýlasyn programmasy bolan mirasyň beýlik programmalary bar. Düşündüm, oňa düşündüm men. Ýöne size täzelik bolmady. Näme sebäp boldy? Ýok. Men gabatlaşymy täzeydin ama. İşleýärdiňmi? Ho. Şeýlemi? Ho. Men gabatlaşymy ýokdary, hali dogruda tograýsyn. Ho. Aýny berde edil bir onu bir dijep bolýan adam şol medeniyet işleriniň köpleş berde şol halipalyk edip köplen täzeýdiňler oglunymyz bar, tezen ýurtdolunymyz bar. Şolary biraz ýetmen etdim diýär. Ho, ýa-da şolundan özüňde näme az ýadrlar etip durmaly, ardy şo sebäp bolandyr da ony. Onu ýokman bir ýarmanya bir başga bir alada nimede bolmady diýeni bir aýagyny diýişmiş medeniyetde. Şäherler arasyndan täzelik gaýdymlar zatlar bolsa köp ustada olmamyz bar, haşet ýerler. Şunu şey edip kadar şey edip işler aydarlık. Yetiştiren şagirdlerden atlarını belli kesip bilecekler mi? Oo. Nasıl men bir yetiştiren şagirdim. Oo. Şu küçüke 4 yıl esenip köplenş mengem bilmedik. Oo. 4 kılca. So ustada olun. Oo, ustada olun. Bu da tayf tipa, diyorana tayf tipa. Tuğrulun. Oo, olun. Hani öz gıydımız bacı genge. Oo. Onun jigilerden şagirdim. Katı. Hani ben hemen elmudama Türkmenistan vatanına halip alıp edip bir gezmeni arzu ediyen zanın sağ olsun, ömrün uzak olsun. Sönüşüktür yandı çakan çafi İyi masala ünlüydü o küçülür Fatrak yani yıllara asama Tüy bu hakta tüpüdü diğer geceler Tüy bu hakta tüpüdü diğer geceler Aşıkları yüzürgine koymaya
Ayşekleti gönlüm farklı uçmunu Güdünlerim güdünlerine oynayan Köy o hatta döküp yer geceler Aşıkları yönerkine koymayan Ayşekleti gönlüm farklı uçmunu Güdünlerim güdünlerine oynayan Geceler geceler Zuan geceler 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 Zuan geceler O bakar almayı şimali O yar almayan yaram yüzüne Kete kete horulurdu kıyığı Falan bir yerde dağım fadama Tüy muhatta tüküdü yer geceler Aşıkları yüzürkine koymayan Aşıkleti bir tarzı uçmanın Güdünlerine oynayan Köy o hatta tüküdü yer geceler Aşıkları yüzürkine koymayan Aşıkleti bir tarzı uçmanın Güdünlerine oynayan Geceler geceler Zuan geceler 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 Zuan geceler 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 Zuan geceler Zuan geceler Zuan geceler Şimdi halipese şeyle sorum. Durmuşda bir adam bilen qalmaly bolsa, ýekiji adam bilen qalmaly bolsa, kim bilen alardınız? Yehafi şeýany ýol istipadat bolýar. O iyice kaka o hakta Düşündüm. Düşündüm burada. Sizin ol jogagyň berýän jogagyň halipe kim diýseňiz men ulalaşan bolsa. Sebäbi durmuşyň ýa-ki tegiden toğdan praat etdi ýa-ki zurriyat, çağa perden. Durmuşda sen ýan ýollaşyň bolmasa o çağa terbiýeti, çağan ulantmak. Durmuşyň ýetadyr. Mene şu şeýlem kandyp düşünýän goňç. Ýol öz pikiriň halipe men onu aýtmyn aýt diýip bilemmi? Gün öz pikiriň bilen galmaly bolýaňyz. Halipe janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Egerde sungatda ýene-de gowur täze aýdymlar, kompozitorlar teklip etse, döwlet şu aýdym siziň sesiňize gelýär. Gel şunu aýdaly, agam dostum diýseler, aýdarsyňyz. Yok mantı uğrattı. Entek şu ýaşçyk sesiňe ses tapar diýärmi? Yok, ay katken tapar diýdim. Şeýlemi? Olman edil bir ýaşyň alyp bolup diýen edil. Köp halkyň dejçileri bolýar bayramçylyklarda, çäherelerde, toýlarda bolýar bolyn. Halipa sesiňe dur diýerler. Men halkyň söz ol. Özünden tap diýmek o. Diýerler aýtýarlar sesiň dur. Ýaşyň azyk nimetçenem bolsa, şu sesiň bar aýdyp, ýer dur dinleýänler bar da. Ýaşyň köp bilýänler bar, onu şol köp ýerlerde toýsum kurda bolamyzda, ýa-ki diýişmi diýäli. Gabatdaşylýar da, gadyr talanmaşýarlar. Ey halipa gowum ýagdaýlaryň, täzelikler näýli? Falan ýerde dinledik seni. Gowy sesiň bar, şunu men dur diýip, gowa haber ýerler. Halkyň öz sesinde. Dinleýijilerine näme söz berip biljek täzeliklerden? Diýip bola şuňyzy etmeli planlamady bar täzeliklerimiz. Gatykany zat etmeli atlamyz boş. Agyp bolup dursa. Ýa-ki jigim bilen, gaýdym bilen Aşgabatda bir täzerek duýap aýdymlar näme çok bolýar. Gatgo. Şu adny bir täzelik diýen oglunymyz bar, bir Saradandan, Serdar bilen.
O teadara gaýdyň üstüne işläp oturýar. Vatanymyz wasp edýän, ondan şol köne halipalamyzdan galan aýdymyş. Öz ýoluny öz nemäňe ýakyndyra gidip. Şol ýolun şol ýerine gidip teadaklarymyz bar. Gidip boldy onun. Gato halipin qyskara sorup gölme jogap bereken umumy gurulamada göl bir söze jogap berek. Seň üçin konsert mi toy? Aýyň ikidem. Sebäbim konsert berden halk köpçüligine o toýundan halka hyzmat edýän. Ýöne has ýakyndyra haýsy. Az ýakyn bar, aý meňe kan tapag. Bilen bak. Hawa. Sebäbi toý az agyrak kynrak bolýar diýip näme. Konsert dilinde ýaky halk bolam halkyň öňünde çykyş edýän-de. Ol ýaly 1 sagat 2 sagatyň dowamında bolýar. Toýuň dowamy az köprek bolýar. Düşün. Hawa, şol ýaly tapagam kanýan. Gato. Özüňi ulug durýanmy? Hawa. Haýsy markan goýarýan ulugdur? Ay mene şol ýaky bir türkmenlerde diýilýän näme? Kemer maşyny goýarýan. Hawa, ak maşynym bar. Hawa. Şo maşyny goýunçak maşyny hyzap etýärler. Nesibetsin. Elimizden aşağı Toyota'm bilen Türkmen toylarına barmaň arzu edýän Halipa Zanyň sag bolsun. Aslında Halipa geçilen ýol gepleşigi men açanymyň sebäbi men öz güýjüm bilen öz guwanç alanyna toparym bilen ýazgy edýän. Hormatly arkadaşlar, gahrman serdarymyz öz türkmen halkyna Halipa şäherlik uly bir mektebini Türkmen halkyna bagş etdi. Şoň üçin men şu Halipa şäher mektebe esaslanyp şu halipalarymyzyň eden işlerini o ýaşlarym bilsin. Men şu köp zady ene şu gepleşikde bilýän bir topar eden işlerini döredin atdan goýdyň men bilmäýände bütün Türkmen halkynyň ýaşlary bilsin Halipa. Gepleşigiň soňunda men size ýene bir dünýäde ähli gowluklar arzu edýän Halipa Zanyň sag bolsun. Indi siňem bir arzularyňyz bar bolsa, tomoşaçylaryňyz aýdasyň bilýän zatda gatar kaýyn. Ine şu kamera aýdyp bilýär. Goňş birinji bilen şu asan programmaňyz bar. Geçilen ýollar. Görýän men onu. Sebäbi soňky sany ulgamyň emesinde köp nimeler görýär-de. Köp kär ýa-da nimeleriniz görýär. Garaşdyňmy şu gepleşigir? Bir çakylyma garaşdyňmy? Menim çagyrym kan diýdiňmi? Dogry aýdar. Hawa. Istediň ha? Bir sen ýadyň üçenlerle bir kaýlykda bir gabatlaşamyzda bir senim ýadyk etmelidiň. Soň nämeňde bir sebäp bolar. Bilýän bu näme bir adam durmuş bolar ýa. Hawa bu düşündim. Sebäp bol näme sebäbi şoň ýallandyr. Onuň bir diýjeklerim ulardy geçek goýuşlar edýär. Hawa. Ýa halk köpsüň bolup ýerdiň bolsa adamyň sözünden dilinden iş bolýar-da. Planat çykardy, onu ýaman gyzyk bolup gyzyk ýatdylar. Köp halipalary, ustad aýdymçylary, şäherlikler çagyryp bu teadelik ýatdy, teadelik etdir diýip halkdan eşitmändim men aýdýan. Soň üçin ýene bir gedek teadeliklerine köp bolup durdum. Tamam. O ýaky hormatly arkadaşlar, gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun diýişiňler itaati Halipa şäherlik ýolun şu wagt ünsürlerdi. Hukman. Şo ýolum alyp barýan işiňizde bu ulul üstünlikler arzu edýän agraýanda mundan emezde belent bolsun. Tamam Halipa. Sana sağol bilemçide ýene bir gedek dünýäde ähli gowluklar arzu edýän Halipa esasy men begenler ýanynda sözüm ýokmadyňyz bu şu Han Lezzeti kafeine bir ýazgy däl Halipa bir sadanlaryň bilen gelýär diýdim bir kyn görmeseňiz. Boja men barar diýdim. Sag bolsun şeň men ýene minnetdarlygym bilýän Halipa. Ine mehriban tomaşaçylar, edi diýilýärler, hormatly YouTube kanalymyň agdyber dinleýijiler. Geçilen ýoluna buňky täze sanyny Han Lezzet kafeine Tejen şäherinde ýerleşen Han Lezzetde giňden ýazgy etdik, aýdymly, sazly Han Lezzet kafeiniň agdyber işgärlerini köp sag bolsun aýdýan elimizde menem işler rawat bolsun. Şu gepleşiginde ýakyndan ýardam beren. Han Lezzet diýse nirde diýip oturmaň, Mariol diýilýär ýa-da Tezenden çıkıp barýakan Saka diýip restoran vardır. Goňşoň arkaýynda ýerleşýär. Aýratynam bir Tejen şäheriniň ýaşaýjylaryna mara lebaby gatýan doňançyklarymyň gatar kaýynçdaýda bir maskalar bilen çaý içip diňjalyp bilýär. Şoň üçin kafeýede köp sag bolsun aýdýar. Elbetde mehribanlar şular ýaly owadan dünýäni öz türkmen halkyna sowgat eden gahrman arkadaşlar gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Goý olaň janlar sag bolsun. Ýylmy
rahat bolsun, yurdumuz parahat bolsun, asmanymyz arasy bolsun mehribanlar. Yeni bir zat belli geçsek, YouTube kanalımda köp tesvir edýän men gaty beğendiğine sebäbi her kim öz pikirini ýazýar. Menim sizin tesviriniňe göre şu mehmanlary hökman suratda çakylyk uğradýan dostlar. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Men sizi gowurýan, sizden men ýigrenme.